Halkara Kosmos Stansiyasynyň peýdasy näme? Halkara Kosmos Stansiyasynda kosmonawtlar näle ýaşaýarlar? Bu videonun en gyzykly Halkara Kosmos Stansiyasyna çykan türkmen kosmonawt barada aýtmakçy. Taýyn bolsaňyz videomy başlaýyn. Halkara Kosmos Stansiyasy ýerin pes orbitasynda ýerleşdirilen kosmos bazasy. Başgaça aýdylanda ýaşap boljak emeli hemra. Modullary birleşdirilip gurulan stansiýanyň birinji bölümi 1998-nji ýylda uçuruldy. Ýerin daşyndan aýlanýan iň uly emeli hemradyr. Gijeleri göz bilen hem görmek bolýandyr. Halkara Kosmos Stansiyasy synallar üçin kosmos gurşawyny we pes agyrlyk gurşawyny üpjünenje laboratoriýa merkezidir. Kosmonawtlara biyologiya, fiziologiya, fizika, himiya, astronomiya, meteorologiya ve başkalar boýunça syna geçirme mümkinçilik berýär. Halkara Kosmos Stansiyasy ýerden 400 km beletlik tutýar we saatda 28.000 km tezlik bilen hereket edýär. Her 90 minutda ýerin daşyny bir ýerde aýlanýandyr. Gijeki asmanda hereket edýän ışık hukmunda görülen Halkara Kosmos Stansiyasy ýaltylygy bilen tanylýan Verene planetasi bilen bäsleşip biler. Haçan we nire seretmenligini bilýän asman synçylar tarapyndan teleskop ulanman ýerden görüp bolýandyr. Kosmonawtlar Halkara Kosmos Stansiyasyna näme ýaşaýarlar? Ol ýerde näme edýärler? Halkara Kosmos Stansiyasynyň ekipajy adatça 3-6 adamdan ibaret. 2003-nji ýylda bolup geçen Kolumbiya kosmos gemisi betbatçylygyndan soňky ýyllarda uçuşlar gaty çäklendirildi we şol döwürde kuwadynyň peselmegi sebäpli ekipaj 2 adama çelli azaldy. Halkara Kosmos Stansiyasynyň bir wagty 13 kosmonawt hem mehman alanlygyny bilýäris. Kosmonawtlar wagtynyň bölegini HKS'de syna we teknik hyzmat işlerine sarp edýärler. Şeýle de bolsa, günüň azyndan 2 saat maşk etmek ve özlerine seretmek üçin watt bölünip berilýär. You try and catch as much as you can. And I just work the water up through to the ends of my hair. Şeýle hem watal kosmos boşlugynda gezýärler. Ve dünyadaki köpçülükden habar beriş seriştelerine ve mektep çärelerine online gatnaşýarlar. 2013-nji ýylda HKS'nin gözlegçisi Kanadalı kosmonawt Chris Hadfield'in edişi ýaly sosial mediada da özgürlük ýaşaýyşlaryny paýlaşýarlar. Toparlardyň bir ilmi gözlegler üçin däl, eýsem stansiýany awatlamak üçin hem jogapkardyr. Käwat bu awatlaýyş işlerini geçirmek üçin kosmos ýollaryna gitmeli bolýarlar. Kosmosdaky rekordlar. Kosmosta iň uzun wagt Amerikalı Scott Kelly ve Rus kosmonawty Mikhail Korniyenko 2015-nji ýyldan 2016-njy ýyla çelli bir ýyllyk işde 340 gün geçirdiler. Kosmos agentleri Kelly'nin ýerdäki ekizi Mark bilen geňişlen ekiz barlawlar geçirdi. NASA entek resmi taýdan elan etmese de has uzak möhletli missiýalary gyzyklanýandygyny ma'lum etdi. Amerikalı kosmonawt Peggy Whitson 2016-2017 ýyl aralygyndaky 289 günüň dowamında iň uzun ýekelikde kosmos geňişligini erkana gezen zenandy. 665 gün kosmosta geçiren Peggy Whitson kosmosta iň köp wagt geçiren zenan boldy. Iň köp adamyň gatnaşan kosmos ýygynagy NASA'nın STS-127 kosmos gemisinde 13 adam bilen Endeavour kosmos gemisinde geçirildi. 2001-nji ýylda STS-102 HKS'nin guruluşyk missiýasy wagtynda NASA'nın kosmonawtlary Jim Voss we Soyuz Helmut 8 saat 56 minut dowam eden iň uzun kosmos boşlugyna çykyp işlerini ýerine ýetirdiler. Türkmen Rus kosmonawty Oleg Kononenko. Я Олег Кононенко, и я космонавт. Türkmen Rus kosmonawty Oleg Kononenko 1964-nji ýylyň iýun aýynyň 21-inde bolan Oleg Dmitrievich Kononenko Türkmen kosmonawtydyr. Ol Türkmenawat şäherindäki 10-njy orta mektebi tamamlandyr. Ol 1988-nji ýylda Zeguski Harkiv aviasiýa institutynyň mehanik inženeri bölümini tamamlady.
Okuw utardıktan sonra Rossiya kosmos gullugynyň merkezi ýöretilleşdirilen dizayn bölümini işledi. Oleg 1996-njy ýylyň 29 martynda Pudogary komitetler tarapyndan kosmonawt dalaşgär taýlandy. 1996-njy ýyldan 1998-nji ýyla çenli kosmos bilimini aldy. 1998-nji ýylyň 20 martynda kosmonawt synawyny üstünlükli ýagdaýda geçdi. Onun ilkinci kosmos uçuşu 2008-nji ýylyň 8 aprelinde boldy.